Salam dostlar, siz Fullstreet kanalımıza hoş gördük. Şu gün körközcük videomuzda Türkmenistan'da işleyen VPN taptım dostlar. Katı işleyen söz yok VPN'e. Instagram, Tik Tok, YouTube hemma acya. Ekranına görüşünüzde en müziği yani denese yer VPN intrayalar içine yöte etmeli, yütketmeli zatlar ba. İlk başta mesela YouTube acya, Instagram acya, Tik Tok acya görködeyin dostlar bolmasa videonu görüňiz ok. Yine VPN işleyen jerini görüp geçýäňiz. Ona köp kişi ananan ok aýdýan ogurlaýan zat diýen dostlar. Goýasy gelen alyp paýlaşyň dostlar, goýun men YouTube'a VPN goýdum. Size hem alyp goýun görsünler, köp kişi görsün diýme. Ne kim goýandy näme zatlary? Hiç kimde alamaz. Şuňa imma bir ýeri berdi dost goýay kanalymda görerler diýip. Sag bolsun agzalym jan, sag bolsun. Ne iş dur. Instagram'a gireyin. Dur. Instagram'a gireyin. Onanmayanlara. Instagram iş dur. Bolludur da. WhatsApp olar bilemek dost mesela giremek da. TikTok gir görkezýän. TikTok gireyin nädir? Ya TikTok işläp başlady. TikTok go işläp bolady. Ana aşağı geçirýäs. Bulara iş dur. Eni bir açalsan. Ada seç. Görüşüňiz ýaly iş durlar dostlar. Ne VPN girelim. Wi-Fi seden güýçlendir. Yani ken gatgowy Invisible Pro VPN aşağıda link namam goýup geçer. Ma gelin ma ay sorap bilersin. Invisible VPN ýazýaňyz iň ýokarda çykyş ýaly Invisible Pro bardyr dostlar. 19 MB dolmaly şonu alarsyňyz. Açýaňyz bolýana. Açýaňyzda ýokarsy menkide görüşüňiz ýaly main danasa tor i2p diýip ýazyp sizinki 2 pitiçka bolmak bar. Birincide iň ýokarky pitiçka goýarsyňyz. Ondan starda basýaňyz. Starda basarsyňyz tor running diýip ýazyp duran. Barmy şu öçürmeli bolýarsa. Öçürdik şu starda basýas. Agaş bu işet görkezýän biraz seredin. Biraz kıza işleýänne biraz gurur 2-3 mykýal egler näşe edip işläp başlady. Ýokarda VPN azna çykdy diýip çykmak bolmaýar VPN'den garaşýaňyz. Ana tor starting diýip ýazyp duran ýerden häzir prosent sanap başlaýar. Bir mık garaşyň. Ana şu prosent 100 bolmaly dostlar. Ana 100 bolly işläp başlady. Wi-Fi'nin töle güýçli bolsa VPN çalsa işleýär. YouTube'a gireyin. Täzeden girip görkezýän. Näme bäde 344 kilobit, 60 kilobit, 117 megabit işläp dur. Näme dostlar bolly YouTube'a işläp başlady ýene. Videomu görüň üçin hoş sag bolun dostlar. Hemma kanalymyza agza bolup videomuza like basmak. Haýyş etjäs. Ondan hem email numaramy bellek geçer. Näşäkde özüňiz girip sorap bersiňiz näme sorap bolsa. Dawa.